Döwlet edaralary Berdimuhammedowyň täze goşgusy ýazylan plakatlary satyn almaly edildi. Lewan vilayatynyň mekdepleri, keselhanalar, saglyk öýleri, şol sanly oba saglyk öýleri prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýaňy ýakyna köpçüligi ýetiren goşgusy ýazylan plakatlary hemde prezidentiň täze portretlerini satyn almaly edildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Talap edilen plakatlaryň ýeni 1 metr, uzunlygy 2,5 metr bolup olardy. Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýaşasyň parahat, durmuş atly goşgusy şöhlelenmeli. Azatlygyň Lewapdaky habarçysyna görä plakat we portretler üçin mektep muallimleri öz aralaryna adam başına 40 manatdan pul ýygnamagy mejbur edilýärler. Galiberti bu talap keselhanalary we saglyk öýlerine de degişli. Lewabyň bir çaphanasy plakat çap etmek üçin şu günler tas 24 sagat diýen ýaly iş alyp barýar. Büdjet işgärleri talap edilen pullaryň öýleri üçin artykmaç we gereksiz çykdyjy bolýanyny aýdýarlar. Berdimuhammedow 12 dekabrda paýtaht Aşgabatda betaraplyk bayramyna bagyşlanyp geçirilen dawarada özüniň täze goşgusyny okap berdi. Aşgabatyň kabul ediş merkezine geçirilen dawara ýokary derejeli türkmen resmileri şeýlede daşary ýurtlaryň Türkmenistanaky elçihanalarynyn wekilleri gatnaşdy. Betaraplyk bayramyna bagyşlanan goşgu parahatçylyga we asudalyga çagyrýar. Ýaşasyn parahat durmuş. Meniň sözüm könäň sözi. Meniň sözüm täzelik däl. Ýaraglaň sesi semmolun mukaddes zatlaň hakyna bütün dünýäniň hakyna saklanalyn adamlar milyonlarça ykbala gyýa garamak bolmaýar, ýuz daramak bolmaýar. Yaraglaň sesi semmolunu prezident Türkmen auditoriýasyna ýüzlenýär. Betarap Türkmenistany prezident Berdimuhammedowyň gatnaşan harby tälim türgünleşiklerini eşdilýän yarag seslerinden başga yarag sesi çykmaýar. Milyonlar çökbaly gyýa garamak bolmaýar, ýowuz daramak bolmaýar, soňsuz asmanyň hakyna diýip Berdimuhammedow görnüşinden türkmen giňişçiliginden has giň has iri auditoriýa belki tutuş adamzada seslenýär. Saklanalyn adamlar diýip ol gaýtalaýar. Uruş we parahatçylyk mazmunly goşgy Türkmenistanyň günorta gününe gorgoňşdy Awganystany 20 ýyl dowam eden uruşyň tamamlanyp Russiýanyň Ukraina goly serhede goşun toplaýanlygy, Rus goşunyň Ukraina çözmek ähtimallygy baradaky aladalaryň dowam edýän wagtyna gabat gelýär. Prezident öz goşgusyna saklanalyn adamlar diýip 4 gezek gaýtalaýar. Yaraglaň sesi semmolun diýen sözlerinden çen tutulsa Berdimuhammedow görnüşinden adamzady uruşdan saklanmaga çagyrýar. Goşgynyň 3-nji bendine dert belalar ýol salmasyn diýip Berdimuhammedow aýdýar. Prezidentiň dert belalaryň ýol salmazlygy barada edýän isleg ardulary tutuş dünýäde global COVID-19 pandemiýasy dowam edýän wagty onuň hökümetiniň erjerlik bilen wirusy inkar edýän wagtyna gabat gelýär. Öz döredýän kynçylygymyz goý hiç açan ýol almasyn diýip Berdimuhammedow öz döredýän kynçylygymyzy aýdyňlaşdyrmaýar. Yamanlykdan 100 eurolüňni prezident ündäýär. Arkadagyny goşu ýazmasyn diýip Hudaýdan dilek edýär diýip Lewaply Sehet Mugullim Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Azatlygyň habarçysyna görä Lewap vilayatynyň darganaty etrafyna prezidentiň portretini we plakatyny satyn almak üçin her bir mugullimden 40 manatdan pul ýygnalýar. Lewap ýaşaýjysy Sehet Mugullimyň sözlerine görä Sakararyk obasynyň mugullimleri hem alaşsyz 40 manatdan pul ýygnamaly bolýarlar. Bu onsuz hem gün gözerany kyn bolan mugullimler üçin maddi ziýan bolýar diýip Sehet Mugullim şikaýet edýär. Prezidentiň we onuň ýakyn töwereginiň şahsiýet kulty ýygyderli dawarlandyrylýan Türkmenistanyň döwlet edara kärhanalary köp ýyllyklaryň dowamyna prezidentiň portretlerini ýa-da wagtal onuň ýazanlyga edilýän kitaplary satyn almaga mejbur edilýärler. Berdimuhammedow bolsa özüniň ýazanlyga edilýän kitaplaryň girdejileriniň hasabyna wagtal ýurdun mesjitlerine sadaka berýär. Berdimuhammedowyň goşgu ýazmazlygy üçin Hudaýdan dilek edýän Sakararykly mugullim prezidentiň goşgulary üçin ýa-da onuň kitaplary üçin mejbur ýygnalýan pullaryň özleri üçin artykmys çykdyjy bolýanyny gaýtalady. Bir giden gereksiz goşgular çykdyjy bolýar diýip Sehet Mugullim gaýtalady. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä prezidentiň goşgusy ýazylan plakatlary çap etmek üçin şu günler Türkmenabaş şäheriniň çaphanasy tas gije günüňde işleýär. Berdimuhammedow wagtal türkmen däp desturlaryny täze öwüşgüni bilen wagt etmek, milli duýgu düşünjäni öňe sürmek olary media serişdeleri arkaly ýylata düşündirmek talaplary bilen resmiýetiň öňüne çykyş edýär. Şeýle talaplaryň fonuny Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň habaryna görä Lewapda geçirilýän durmuş toýlaryny
bagışçylardan diňe türkmen aýdymlaryny aýtmak talap edilýär. Galy berse de täze durmuş gurýan ýaş satynjalardan öz toýlaryny ilkinji tansy prezidentiň aýdymynyň asyny ýerine ýetirmek talap edilýär. Mysal üçin şulaýdym. İnsan hukuklaryny goraýjy guramalar Türkmen hökümetini ýurtda insan hukuklaryny gödek bozmakda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowy özüge pikirliligi berip basyp ýatyrmakda tanqid edýärler. Prezidentiň şahsyýet kultu ýygyderli dawralandyrylýan ýurtda garaşsyz media düýbünden ruhsat berilmeýän mahaly döwlet media serişdeleri diňe döwlet siýasatyny wagt etmek bilen borçlandyrylýar. Bu aralykda ýurt raýatlary halkara arenada ýa-da ýurtda bolup geçen wakalaryň diňe resmi ýa-da ýarym resmi versiýasy bilen tanyş bolmagy mejbur edilýärler.